Gapıl adam, gam aslına yatıp sen, öttü ömrün, uşak düşe kär bile. Dünya mardır, yaslanıp sen, yatıp sen, ayıncalar mı, bile yatan mar bile. İman gadan, ansabını yutmagıl, görevle, özün oda atmagıl, munna bidar geçe vergil, yatmagıl, munço dedip, yatacaksın gör bile. Her yan gitsen, barar yerin gör bolar, hayır gadan, yatan yerin nur bolar. Yağşı bolsaň, jaýyň cennet hür bolar. Yaman bolsaň, köýdürerler nar bile. Gözüň yumduň, senden aýrylar malyň. Ölüňsoň tirikler, ne biler halyň. Yağşı yaman, her näden amalyň. Garşyň alyp durar, mydam bar bile. Asly kapyr, musulmana gatışmaz. Çyn musulman, haramişe tutuşmaz. Menzil kesmez, hiç bir yana yetişmez. Başçı tutup, yola giren kör bile. Ömrüne allanma, ötene yanma, malyna guwanma, mülke dayanma. Munna bet işleme, onna utanma, hasap günü, hayrın alıp bar bile. Mağtım uli, doğru sede ten vergil, sogap munnon etmez. Tapsan nan vergil. Köňlüň tapan dost ýolyna jan vergil. İşiň nedir? Seni diýmez ýar bile.